Şu günler Türkmenistanyň dürli sebitlerine aşa ıssyk hawa hökm sürýär. Lema polatyna howanyň temperaturasy gündüz kölegede 45 gradusa ýetdi. Elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlary, şolany kondisionerleri agram düşýär. Hidrometeorologiýa gurlugy ıssyk hawa babatda duýduruş uglan etmedi. Bu aralykda Saglyk Ministrliginiň maglumat gurlugy Jowdaly Tomusy ıssyk hawa kadrlarynyň berjaý edilmegini maslahat berýär. Günnäger sebitde howanyň temperaturasy gündüz kölegede 45 gradusa çyna çykýan mahaly elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlary agram düşýär. Yollardaky asfaltyň ereýän halatlary bolýar. Adatdan daşary ıssyk hawa garamazdan edara kärhanalaryň işgärleri ýerden arastaçylyk işlerden çekilýärler. Adat bolşýaly elektrik energiýasy problema bolup başlady. Elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlara agram düşýär. Kondisionerler öçüp galýar. Elektrik energiýasynyň akymy peselýär. Elektrik lampalary zordan ýanýar. Dipper Levapli Aşejadat radyosynyň habarçysyna gurrun berdi. Buradan Türkmenistanyň Oba Hojalyk we Daşky Gurşuwy goramak ministrliginiň hidrometeorologiýa barada gurlugy üstümizde hepdeniň dowamyny howanyň temperaturasynyň ýurdun käbir sebitlerini 44 gradusa çyn ýokarlanmagyna garaşlyan o habar berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather gurlugy 11-nji ýylda Levap polatyna howanyň temperaturasyny 46 gradus hökmüne görkezýär we aşa ıssyk howanyň 12-nji ýylda hem dowam etjekdigini çaklaýar. Bu arada Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senagat ministrliginiň maglumat gurlugy Jowdaly Tomusy howanyň kadrlarynyň berjaý edilmegini maslahat berýär. Lukmanlar 11-nji ýylda ýurdun Türkmenistan we betarap Türkmenistan merkezi gazetleriniň iň soňky sahypalaryna çap eden maslahatlaryna ıssyk howanyň saglygy has ünsli çemberleşmegi talap edýänini aýdýarlar. Issyk howada günüň şöhretiniň ýitileşýän wagtlaryna 11:00-dan 17:00 aralykda daşary çykmazlyk, ýeňil, rahat we açyk renkli egin eşikleri giymek ýeterlik mukdarda günüň dowamyny adynan 1,5-2 litr suw içmek maslahat berilýär. Tomson ıssysyny açyk meýdanda gezilenje çykmak maslahat berilmeýär diýip Lukmanyň maslahat aýdýar. Esasan gartaşan adamlar we kiçi ýaşly çağalar bilen daşary çyklanyna seresap bolmak maslahat berilýär. Hemde gezilenje üçin daşary çykmagyň wagty diňe ýerden 6-dan 9-a çyn aralyk we agşam 18:00-dan 21:00 çyn aralyk hökmüne çäklendirilýär. Galy berse daşary çyklanyna hökman suratda ýanyň bilen ýeterlik mukdarda suw alyp çykmak maslahat berilýär. Günden gorulmak üçin kelläňizde ýeňiljek başga giýin, ýaglyk atynyň ýa-da saýawan götürüň diýip Lukmanlar aýdýar. Lewap polatyna adatdan daşary ıssyk hawa garamazdan adatdaky iş tertibi dowam edýär. Jemaat gulunyň işgärleri ýerden Türkmenabadyň merkezi köçelerini arastaçylyk işlerini geçirýärler. Sebitdäki edara kärhanalaryň işgärleri hem ýerden 9:00 bilen 10 aralygyny arastaçylyk işlerini çekilýärler. Adatlyk radiosynyň habarçysy ıssyk hawa dowam edýän mahaly çağalaryň sarkynlamak üçin ýaplara suw düşmeginiň Türkmenabadda polisiýa tarapyndan gödäwçilikde saklanýanlygyny, ýöne Türkmenabadyň çetinäki ýaşaýyş sebitlerine, çärje we trawyna we beýleki oba ýerlerine çağalaryň ýaplara suw düşmegini gödäwçilik edilmeýänligini habar berýär. Aşgabatda ýerasty suwlary çekmek üçin birnäçe uly drenaj tunelleri gurular. Türkmenistanyň habar beriş serýetlerinde olaryň 2030-njy ýyla çyn Aşgabatyň eteginde peýda boljakdygy aýdyldy. Soňky ýyllarda ýerasty suwlary meselesi milliardlarça dollarlyk dizgalaryň käbiriniň gurulmagyna, beýlekleriň işlemegine pätkelçilik döredipdi. Öňümizdäki ýyllarda Aşgabatyň eteginde we töwereginde zeý suwlaryny aktyrmak üçin 3 sany uly ýerasty kollektoryň guruluşyna başlandy diýip Türkmen medeniýeti paýtaxt administrasiýasynyň baş inženeri Arslan Amangeldiýew salgylanyp habar berdi. Taslamanyň çäginde 2030-njy ýyla çenli 12 metrden 20 metr çenli çuňlukda diametri 3 metrlik 3 sany zeý aragatnaşyk ötügi gurulary birinjisi Gurban Sultan Eje Şaý ýolunyň uğrundan geçip 90 hektar meýdan aralygyndaky ýaşaýyş we dolandyryş dizgalaryny suw basmagyndan gorasa, ikincisi paýtagtyň çoğunly ýaşaýyş jaý toplumyndaky kotejleri gorar diýip hasabatda onuň awtolog terminalynyň binasyndan şäheriň daşynda ýerleşýän suw arasylyjy dizgatyna çenli uzajakdygy, üçüncüsiniň bolsa şor garadamagyň çäginden suw arasylyjy dizgatyna çenli aralykdan geçjekdigi aýdylýar. Hasabatda dizgalaryň ýüzlerçe hektar ýeri suw joşmasyndan gorap biljektigi, paýtagtyň etegindäki dolandyryş binalaryň howpsuzlygyny hem kepillendirjekdigi aýdylýar. Planlaşdyrylan zeýkeş dizgalaryň belli bir guruluşyk proýektiniň gurmuşa geçirilmegi bilen baglanyşygy hasabatda görkezilmeýär. Emma soňky ýyllarda ýerasty suwlary guratmak meselesi hususan Aşgabat City şäherçesiniň guruluşy bilen baglanyşykly gozgalypdy. 2020-nji ýylda başlanan proýekt 1 ýyldan hünärmenleriň topragyň durnuksuzlygy problemasyna ünsü çekenden soň toktapdy.
Şol wagt prezident bolan Gurbanguly Berdimuhammedow täze şäher üçin taýlanan ýerde inženerlik hem gözleg işlerini geçirmegi we durnuksyz topragy berkitmek üçin zerur çäreleri görmegi buýrupdy. Proýekde gatnaşygy bolan birnäçe hünärmen azatlyk bilen söhbetdeşlikde Aşgabat City şäherçesiniň guruluşyk meýdançasynyň epesli bölегinde yer ýüzüne goly geçen yerasty suwlaryň tapylanlygyny aýdypdy. Aşgabat City proýektiniň ýerine ýetirilişine täyin edýän Aşgabatly çeşme zeýkiş kollektorlarynyň yglan edilen guruluşy Aşgabat City şäherçesiniň togtap galan guruluşyny janlandyrmak maksady bilen bagly diýip pikir edýär we guruljak tuneller bu ýetganyň töweregindäki yerasty suwlaryň derejesini peseltmäge gönükdirler diýär. Görnüşünden häkimetler yerasty suwlaryň derejesini peseltmezden guruluşyň mümkin däldigine düşündiler. Ýöne guruljak tunelleriň ähli taslamanyň bahasyny näçerek ýokarlandyrjakdygyny çak etmek kyn. Diýip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Hünärmenler Aşgabatdaky we onuň töweregindäki toprak gaýratynlyklarynyň soňky ýyllarda Aşgabatda gurulan uly ýetgalaryň birnäçesine howp awandyranlygyny bellediler. Hususan 2017-nji ýylyň ýanwar aýynda yerasty suwlar sebäpli Aşgabatyň halkara howa menziliniň binasy çöküp başlapdy. Balkan welaýatynyň häkimetleri hazır deňdiniň kenaryndaky şäherçelerde dilegçileri we zirdiwil dörýän raýatlara garşy giň gerimli reýtleri geçirdiler. Reýtleriň dowamında onlarça raýat şol sanda çağı we maýyp saklanyp polisiýa bölümlerine alınıp gidildi. Häkimet wekilleri reýtleriň sebäbini dilegçileriň we zirdiwil dörýänleriň prezidentiň awraýyna kölege salýandygy bilen düşündirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 11-nji iýulda Sewitden maglumat berdiler. Reýtler 10-njy iýulda Ýerden Türkmenbaşy etrafynda hususanda Gowlumayak we Gyýanly şäherçelerinde geçirilip başlandy. Esasan uly sowda dukanlarynyň, dermanhanalaryň, Türkmenbaşy we Çarlyk myhmanhanalarynyň we kenar bazarynyň öňlerinde hemde töwereklerinde geçirilen reýtleriň her biri ýörite reýt topor tarapyndan amala aşyryldy. Her reýt toporunda 4 polisiýa işgäri we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bir ofiseri bolup, olar döwlete degişli kiçi awtobuslarda aýlandylar. Polisiýa we mahkama işgärleri öňlerine çykan dilegçileri maýyp ýa çağı diýmän gödöklük bilen süräp gurluk awtobuslaryna mindirip alyp gitdiler. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Reýtleriň dowamında zirdiwil çeleklerini dörýän raýatlar, şol sanda çağalar we aýallar hem saklanyp polisiýa bölümlerine alınıp gidildi. Adatlyga olaryň soňky ykwalyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Yerli häkimetler reýtler we olaryň sebäpleri barada açyçan maglumat bermeýärler. Bu barada Azatlygyň Türkmenbaşynyň polisiýa bölümünden we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Balkandaky edarasyndan kommentari almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenbaşy şäher häkimligindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, reýtleriň geçirilmeginiň sebäbi dilegçileriň we zivil dörýänleriň prezidentiň awraýyna kölege salýandygy bilen baglanşykly. Şu günlerde deňdiň kenaryna diň almaga gelen raýatlar köp. Olaryň arasyna daşary ýurtlarym bar. Emeldarlar dilegçileriň we zirdiwil dörýänleriň prezidentiň awraýyna yaramaz täsir ýetirýänini aýdýarlar we olary diň almaga baran adamlardan gizlemäge çalışýarlar. Bu barada ýokardan ýörüýte tapşyryk gelip gowuşdy. Dip çeşmämiz belledi. Galy bersede emeldarlar dilegçileriň günde 2000 manat çemesi gazanç edýändigini aýdyp, olaryň ýurduň ykdysadyetine hem yaramaz täsir edýändigini öňe sürýärler. Ýolbaşçylar olaryň köne eşikleri geyip, raýatlaryň pullaryny alýandygyny aýdýarlar. Ýöne asyl hakykaty boyun almaýarlar. Häzir kenarýaka şäherçelerde dilegçilik edýänleriň köpüsi işsiz raýatlar ýa enatasy işsiz bolan çağalar ýa-da maýyp adamlar. Resmiler olaryň bu işlere baş goşmagyna nämäniň sebäp bolýandygyny maslahat etmeýärler diýip çeşmämiz belledi. Dilegçileriň birnäçesiniň aýtmagyna görä, olaryň bu işe baş goşmagynyň esasy sebäpleri işsizlik we döwlet tarapyndan berilýän maýyplyk kömek pulunyň ýaşamagy, şol sanda zerur dermanlary satyn almaga ýetmezligi bilen baglanşykly. Men ayağımın işlemeýänligi sebäpli birinji topor maýyp adam, şu sebäpli zähmet çekip bilmeýärin. Aýda 600 manat çemesi maýyplyk pensiýam bar. Ýöne aýda satyn almaly dermanlarynyň bahasy 3000 manata ýetýär. Maýyplyk arawam döwlende de ony bejertmek üçin 1000 manat gerek bolýar. Garyndaşlarymyň güzerany özlerine gaýgy. Men hem olara ýük bolmajak bolup ýaşamak üçin dilegçilik etmäge mejbur bolýaryn. Diýip Türkmenbaşynyň bazarlarynyň birinde dilegçilik edýän Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Galy bersede ol
reýtlerin dowamında polisiýa işgärleriniň özlerine gödek we rehimsiz çemeleşýändigini, käte maýyp arabalaryny depip döwýändigini, käte-de özlerini el galdyrýandygyny hem bellidi. Azatlyk bu barada Balkan vilayet polisiýa müdürliginden kommentariýa alyp bilmedi.